Salam gaderli vatandaşlar, salam mehriban illeşler, salam geldiňizler. Hoş geldiniz bugünkü gepleşige. Onda bugün yine de şu Türkmenistan barada Türkmenistanyň ýurduny toprağını taşlap gaýdan, ýa-ni başga ýurtlara çykyp giden öz çağalaryny eklemek üçin ýa bolmasa köpüsi jaý saljak, şoň üçin çykyp geldim, çykyp gaýtdym diýenler känne. Her kim bir mesele bilen bir mysal bilen gaýdan ýa bolmasa öýlenip onuň türkmeniň bir ýagdaýy bar da öýlenseň sen galyň tölemeli. O galyňam nädip berjek? Öýüňde öýlenlik ýok. Saçagyň boş, ýöne sen ömrüňi işläp bar gazanan puluňy iýmän içmän aşgalyny keselli bolup şeýdip ogluny ýörýärler köp kişi. Gaty köp tanaýanma. Indi ol öýlenen soňam indi bir şu ýerde bir terede goýmaly zat bar da sen ömrüňi işläp hiç zat iýmän içmäne ýygnaýan matamarlyk ýene ogluňa ýörmek üçin şo iýiliň dilinden, iýiliň gepinden, gurrundan çekinip şolardan gaçyp iýiliň bir agyna düşmäli diýen pikiri bilen iýile görä-de toý etmeli diýip şo düşünje bilen berige awatyp toý edýärler. Inni gelip kösenýän kim? Bu taýda ol hojalygyň özü kösenýän bolsa, bir hojalyk kösenýän bolsa, soň ikinji hojalygym şoňa goşulýar. Gelip düşen gelinmi ýa-ni gelin bolup. Oňa da agram düşýär. Oň maşgalatyna da agram düşýär. Sebäbi ýa-ni toýda edilen bergiler bar, galyň bar, ýene bar, toýuň çykdajylary bar. Şularyň hemmesi oglan bilen ýa-ni gyz bar. Ýaş çatynjalar şular bermeli. Oglanyň ene tasam şeýle ýöne esasy agram ýa-ni ýaş ýigit bilen gyýda düşýär. Inni bu çykalga tapman nireden gazanç etmeli. Türkmenistanyň içinde gazanç etmäne, girmäne ýa-ni iş ýok. Eslenip köçe süpürmäge girjegem bolsaň sen çok manty uratda viziatka bermeli, para bermeli. Bir 2000-3000 dollar para verme şol ýöne köçe süpürýänçi bolup işe girmek üçin. Men şeýlerak diýip eşitdim. Eger ýalňyş bolsa düzeldirsiňiz. Ýa bir ýerde mekteplerde, ýa bir kontoralarda, bir edaralarda, ýa bolmasa ablano diýe, ýene diýe, eslenlik edaralarda, dom kultura diýe, şolar ýaly ýerlere işe girmek üçin uborçyça bolup, ýa köçe süpürýän, köçe dälle, pol süpürýän, ýa-ni garasaçylygyna seredýän işçi bolup işe girmek üçin 2000-3000 dollar para vermeli eşitdim öň mundan bir 5 ýyl öň şeýlerakdy. Indi häzirki ýagdaýyny bilemok, eger ýalňyş ýamansam bize dörsiňiz. Indi şeýdip daşerutlara çykan ýa-ni oglan öýlenen oglan iň hüýji durmuşynyň iň bir ýaş döwrüni, durmuşynyň bir iň gujurly gaýratly köp zatlary edäjek ýa-wagty ýa-ni 20 ýaşdan 30-40 ýaşa çenli aralygyny öýlenen bolsa da öýlenen geliniň taşlap, şol bolan çagasy bar, onu taşlap gaýdyp ine şu özüme ýa-ni bergilen bereýin, jaý edineýin diýip çykyp gaýdan ýigitler bar da. Gaty köp tanaýanlarymdan bar içinde. Tanamaýanlarymyň sany 100den 1000den geçip gidýär. Ine şu durmuş sizin pikiriňizçe normal durmuşmy? Näil durmuşy? Baran ýeriňe işe girmek üçin viziatka bermeli. Giren soňam alan aýlyňam ýa-ni beren viziatkaňa sen berjekmi, bergiň berjekmi ýa-da sen çagaň eklejekmi? Ýa bolmasa da sen öýlenen bolsaň ýa durmuşa çykanmasaň sen hojalyk bolup bile bermeli eden bergiňi, ýa-ni toýda çykaran çykdajagyň. Ya da jaý salýan maşina aljak bolsaň oňa da berip etmeli. Ya şoňa da kardanmaly, ya bolmasa oňa ýygnamaly ýene bir ömrüň ýarsyny şoňa gidirýän. Pul ýygnajak bolup, ýüşürjek bolup. Ine meniň şuňky pikir edýän temam ine biziň ýaşlarymyza degişli esasanam, olaň ene atasyna da degişli öz çağalaryny şeýdip öýürjek bolýarlar da nämemişin iýiliň gepine, gıybatyna, iýiliň diline düşmejek bolup. Ine şu arada siz näil pikir edýäňiz? Şeýdip ömrüňi kösenip ýaşanyň amatlymy ýa-da iýiliň gepine
iyiliň diline düşmejek bolup, iyiliň gepinden gaçyp, şol agramlamy. Haýsysy siziň üçin neme? Nähili aýsam ham? Haýsysy siziň üçin amatly ýa bähwitli? Ine Fatma, Leyla hanım, haýsyňyz birinji başlasyňyz gelse başysyny şu barada näme aýtjak bolsaňyz. Salam Oliçarina, Leyla abla vatandaşlar. Siz şerde doğru belirtip geçtiğinizde bizim Türkmen halkın yazayı hakta hem taraftan da madde taraftan bir de moral taraftan doğru belirlediniz. Şu bizim yaşlarımız Türkmenistan'ın içinde köpüsü yaşı ölenler var, dımışa çıkanlar var, yöne şu zatlar bilen yani bizim yurdumuzun içinde katı ağır yaşamak hazırki dövründe hasam ağır sever işsizlik, pulsuzluk, iş diyen zat hiç yok. İşe girmek için hem dünyanın pulunu sorayalar ziyad kadar olan. Hem şiddette beri çıkmalı bulamıyor. Yani mecburi gelmeli bulamıyor köpüsü. Şunu ya da köp maşgalalar mesela yaş olsa da eğer hatın olsa yani şunun hükmen birini alıp kalıyor Türkmenistan'ın içinde. Birini yoldaşın iğretse ayağını alıp kalıyor şeyler ya da köp maşgalalar bozuluyor. Gat kıyın bu mesele. Bu bir saniye değil, 2 saniye değil. Bütün Türkmen halkı şu duruma düştü hazır. Şu yağdaydı. Sebebi bu Türkiye'de hasam köprakta Türkmen halkı. Gatı köp yani yarısı şu Türkçe'de değilsem yanlış olmaz. Sebebi görüyen hemmesine çıkanda gözünün önünde şu Türkmenler görünüp duran hatta berde durmuş 40 yaşa pürellerin bargı inansak, aylış pürellerin bargı inansak. Olam nämeden şu bizim Türkmenistan içinde iş yokluğundan hem zatka bir işe giren diýsem dünyanın pulunu soraýarlar. Ondan işleme için näçelsen mut işlemeli de ona. Başka bir adamın bay etmelisi. Yani yukarıda oturan adamları doğru görün. Aysan bay etme için. Yine şunu yağdayla gattı gen yine mesela bizim yurdumuzda işsizlik de garanda dünyanın önünde 4. yerde diğerlerde baylığı, nefti, gazı, yine nemesi deyip bay devlet, bay yurt diğerler Türkmenistan. Ama o baylıklar bize hiç nehli nemesi yok. Yani bize ona hiç nimesi yok da. Peýdasy ýok. Peydası yok olay, peydası yok ol bize. Eğer şunu yalba yurt olsa ne için onda bizim Türkmen halk Türkiye kaçıyor, başka yerlere kaçıyor. Yaşlarımız, mesela de yaşlara hiç nahile zat yok orada. Daşarı toka piren yaşlarımızdan izine bari köpüsü iştap bilen daşara yurda çıkıyorlar. Yine de girecek olsalarım dünyanın pulunu $2,500 $1,000 pul sorayarlar da. Şunu yalda ya Türkmenistan içinde. Sonra bizim bir nämemiz var Türkmenistan içinde bir zat köp zada sinetyen da indi adam daşarıda çıkan son köp zada deneyen yine bizim Türkmenistan'ımızın da gazımız köpten neft mesela bizim yurdumuz mesela bizim vilayetimiz Lebap vilayetinde gazın yine yeri şu yere şu yerde yine bizim nehir diysem neçe yıl oldu bu gelenler de gelen yurttaştan gelen adamlar var spesyalistler diyen onlara spesyalistler geliyor işleyen ya bize iş firma açıyorlar mesela Kitay firması diyeyim şunu firmalar açıyorlar Kitaylar açtı sonku göründe yine sonku 10 yıllık 20 yıllık görün açsam şu bizde şu açıldı firmalar köp açıldı firmalar şu firmalara girerler ama oldu yöne nerkele girdi özünün nemesinden girmedi ona doğrunu açsam bir topar pul verip girerler ama oldu sonra arada yapıldı köp filyallar yapılan oldu sonra açılan oldu ama şu yere bizde nihayetinde yeri diyelim hazır adı yadıma düşen yok da şu çöl tarafta ne diyorlar şunun adını taplamıyor bağışlarsınız şu yerde şu Kitayslar polna ne diysem özüne bir küçücük bostan bir özüne şehirce gidip aldılar şu yerine şu yerde işleyerler yaşayarlar şu işini kurdular şu yerde hem ornaşıp kaldılar deyip
ornaşıp kaldılar da yanlış değil bu yanlışmayan. Yani bir iki vaxt oldu yurttaşına çıkan için şunu köp bilem yok da köp son informasiyaları alıp bilem yok. Ya orada Türkmenistan içinde olmalı son. Ben berde ne diyecek bilen yani bizde de var şunyalı spesyalistler doğru mu? Yani o kanlar var, yaşlarımız dolu. Yurttaşında o kat gelirler var. Yani ne için bizim halkımız, bizim yaşlarımız, bizim özümüz, Türkmen milletimiz şunyalı yerlerde işlep bilen yok. Ne için bizim özümüzün halkımıza, özümüze, şu özümüzün toprağımız olmasa şu yere, bizim vatanımız şu, bizimki şu doğru mu? Ne için biz şu yerlere biz eyav olup bilemiz yok. Ne için şu zatları bizim Türkmen halkımız öz özüne şu sorakları cevap verebilen yok da öz özüne soramalar şunu. Biz neçə yıldan beri ne Türk'te işler birimizde şu işsizliğin derdine. Ona yani bu zatları soramalı, sorak vermeli. Biz içhanadan dönüklük iş edemiz yok. Berde biz özümüzün hakkımızı sorayız, özümüzün yaşanan yurdumuz öyle, özümüzün toprağımız, bizim öyle polnu özümüzün bir hak hukukumuz var. Biz şu Türkmenistan'ın yurttaşları ve garanda şu zatların içinden için fikir etmeyeler halkımıza. Şu sonra köp geliyor da öyle çarına keller yani köp soraklar geliyor. Hawa ne şu wat sen şu zatlara düşünýän ha? Meselem başga Türkmen vatandaşları var, Türkmenistan vatandaşları. O zatlara düşünmeýärler. Näme üçin? Sebäbi kelle gallyrjagam bolan oklar. Ol bir ýandan ýurduny alyp gidip oturýarlar. Hytaýlar diýdi, ýeneler diýdi, Ruslar diýdi, alyp gidip oturýarlar. Ýöne inni meniň aýtjakdadym şu ýerde. TikTok'larda, beýleki platformalarda, Instagram diýdi, biri köwşüni reklam edýär, biri köýnüni reklam edýär, biri kafesini reklam edýär, biri ýene de ne iPhone goýýan, ne plan oyun oýnaýar, loteri oýnaýar, ýene bir zat goýýar. Gepiň ýytkasy adamlary şu zatlar bilen güýmeýärler. Bütün adamları şolar ýaly reklamalar, ýeneler bilen güýmeýärler. Şo Hytaý alsyn seniň ýurdun basyp, Eýran alsyn, Rossiýa alsyn tapawuty ýok olar üçin. Ol ýeňsesini goňşy welaýetde ýa goňşy etraplarda näme bolup geçýänini habaram ýokdur köp watandaşlar. Sebäbi internet ýapyk täzelikler okap bilen oklar, dünýäde bolup geçýän zatlardan habarlary ýok. Diňe şu TikTok'larda oturup birinin köwşüni reklam edýär, bir sumkasyny reklam edýär. Ine şoňa like basyşyp oturýarlar. Onuň şol ýanky bilimsiz pes ýanky derejeli biziň watandaşlarymyz bar, bilimsiz şol kategoriýaly adamlara laýyk gelýän şolaryň düşünjesi ýa şolaryň göz bilen laýyk gelýän nemeler bar. Temalar var yani kuş reklaması ya köýnek reklaması ya bolmasa şoňa beňdeş aýdymsaz onuň goýulan bu prizler var ortada oýnalýan lotereýa goýulan iPhone idi ýene fon idi ene şular ýaly zatlar bilen halkyň beýnisini ýykaýarlar goýup ýuýarlar da halkam diňe şu zatlara düşünýär şol kategoriýadaky adamlar ondan ýokary derejede pikir edip bilme okuýup bolman soň, gazet jurnallar okulman soň, Türkmenistanda olar ýaly çykarylman soň, internetler ýapyk bolan soň, çaga 6-7 ýaşyna ýetenden soň mektebe baryp başlaýar. Şol aralykda näçe san söz öwrenen bolsa, aýdaly bir 50-100 san söz bilýän bolsa, şo çaga şoň bilen mektebe oturýar. Şo sözleri bilen mektebe oturýar. Şol sözlük zapaslary we ýaşlyklary. Şolary yeterlik däl adamlaryň, çağalaryň, ine yetkinjekleriň mektep oturandan şo 100 söz bilen oturýar-da, onuň artykdaşyndan kitaplar okulmaýar, gazet, jurnal okulmaýar, internetler ýapyk, olara girip bolmaýar. Dünýäde daşary ýurtlarda bolup geçen zatlaryň hiç biriniň habary ýok. Adam öňkü döwürde galýar, geçen asyrda galýar. Şol geçen asyr diýänim bilimden, öňe gidişlikden, häzirki zaman ýanky tehnologiýalardan ýa ýeneden täzeliklerden umum aýdymda ähli zatdan ýyda galýar. Biziň milletimiz ýyda galýar diňe şo TikTok'lardaky oturup berilýän reklamalara seretmese onun artyk onun sähel ýokarrakdaky edilýän gürrüňleň hiç birini alyp bilenok.
bulan nemesi yani pikir ediş kuyupları pes geliyor. Onun şoň üçin diýerler näşe saparagy yani halmradağı ya kimine dağı üýüşüp gurrun etseler şoň diýen adyny hiç düşünemok. Şoň gepine düşünüp bilemok diýen milletimiz bizim Türkmenistanly watandaşlarymyz gatyken. Sebebi kelle agram salyan temaları dinläp bilen oklar. Şondan mani çıkarıp bilmän üçin kelle sagyrýar. Bulun diýen adyny düşünüp bolanok diýip şoň üçin görmeýän adamlar bizi görmän ýa TikToklara, Instagramlara gidip şolar dinleýän adamlaryň sany has köp. Biz dinleýänlerden şolar dinleýän adamlaryň sany köp. Ine de şu ýerde de şol aýtjak adam ýa-ni sebebi ne şol. Näme üçin adamlar düşünüp bilenok. Şu zatlara göz yetirip bilenok. Hytaý diýen de netlebagyň bir bölegini alypdyr. Şu taýda da özlerini şäherçe döredipdirler. Gül ekip, bağ ekip şu ýerde jaý alyp özlerini Türkmenistanyň ofisleri açyp adam biz ýaly Türkmenistanyň watandaşlarynyň özüni kontrakt bilen iş alýarlar. Ya waditil sürücü şoför edip alýarlar. Ya bolmasa şolun güllerini su berýän bagyna seredýän iş edip alýanlar. Ya bolmasa dil bilýän ortada durup terjimeçi edip alýanlar. Ýöne biz şu taýynyň yerli halky bolsak, halkyny özü hakyny tutma işgar hökmünde bizi işledýärler. Indi bunu da Türkmeniň ýene de akly ýetenok. Näme üçin başga ýerden gelmişek seniň ýurdunda seni hakyna tutup seni işçi hökmünde gapsyna gul edip saklamaly. Türkmen şoňa düşünýär, gaýtam tersine ana Hytaýlaryň açan firmasyna men işe girdim diýip begenýär oňa. Şoňa begençiniň çägi ýok. Inni şu ýere işe girdim, inni aýlygym bolar, günlügim bolar diýip şu derecede adamlary terbiyesiz nemesiz yani bilimsiz goýupdyrlar da. Şu 30 ýylyň alınıp barlan, 30 ýyllyk alınıp barlan yani plan wa proýekt wa. Ine şonu üstünlükli ýerine ýetirip gelýärler. Ine şol ýerine ýetirilen proýektiň netijesi halk 100 san söz bilen ulan halk sen ondan hiç sada garaşyp bilemok. Hiç çili ondan netije ýokdugyny bilýän-de. Şol 100 san söz bilen ulan adamdan sen näme garaşýan? Meniň görüşüm şeýlere watandaşlar. Gelmeýler ne şeýlere men aýtjak atdym. Üstüne näme goşasyňyz gelse Türkmenler näme üçin pilin gulagyny uklap berler diýende Türkmenistany watanyny topragyny kim alsa şol alsyn. Bize aylık verse bolýar, biziň saçagymyzda çörek bolsa bolýar diýe. Bu ýagdaýdan ýagdaý bolmaýar, bu ýagdaýdan durmuş bolmaýar. Sen watansyz galýan soň. Halmra daim ýöne ýeraýdan ok, siz watansyz galdyňyz emeýär. Watansyz sizi çykaryp goýdular. Ýygyna da alan oklar. Watanyňa da seniň arkaýyn owanlar ol gyýma balaklaryny bulaşyp gelip beren puştunlar, ýeneler, talibanlar. Bir tarapdanam Çäje tarapdanam Hytaýlar, beýlek tarapdanam Eýranlar. Nene size watansyz galdyňyz. Ýa-da TikToklarda köprak oturun TikToklar dinleň. Kim näme koguşyn reklam edýär, kim kostyum balagyny reklam edýär. Şolary görüň, durmuşyňyzda bir şey edip ötýär gidýär. Barıňda aýdym, sa dinleň. Watan olsa kim alsa şol alsyn. Meniň şolon kelesindäki pikir okuyan pikirim şol. Şolon kelesindäki pikirleri men size aýdyp berýän. Men şeýlerek görýän. Men söz alsam bolarmy? Aýdyber. Öyle çayına düşerde siz doğru belirtip geçtiniz hem mezarda şu bizi vatanımız hakta bizim halkımız hiç fikir eden yok da fikir edesem gelen yok. Ula bir gatı bir gıynançlı bir yağday buldu. Bu dereceye geldik. Düşünüp olan yok da 30 yıl uçtu gitti. Ama ne hilitliysem biz hazırki dildaysam sivilizasiya diýerler, sivilizasiya üstü zat diýerler. Yani ben şu zaten sivilizasiya bizim halkımız şu sivilizon kul diye fikir etýände biz kul bolduk. Gatı bu acı hakikat vatandaşlar menden gatı görüp biler. Maňa bir näme diýip biler. Ýöne bu hakikat bu acı bolsadan hakikat biz kul bolduk. Biz özümüzün ayağımız bilen özümüzün islämimiz bilen ýurdumuzdan çykyp gaýtdyk. Yani sonumuzu fikir etmedik. Bu zatları
hiç kim fikir edip bilen yok sebebi doğru Türkmenistan içinde hem zat yapık internet yapık bilgi yok, İssat yok, televizör 7-24 şu bir zat beygirip duran Güllevatan Türkmenistan başka zat yok orada. Şunun içine biz Türkmenistan içindekiler vakfın içinde yaşayan yağlı doğru durumda olan menden geçti. Men beriye çıkan son adam her kimin özünde bir adrak bu sen bir özün göz yetimin din yeltirmeli özünde ol hem zat fikrin anın özün dünya garayışın biraz özünü geliştirecek bolyanda şu daşalıktaki bilen yaşayışı bilen özün yaşayan yurdunu deneştiresin gel deneştiriyen göryen öğrenyen köp zadı da son adam azrak bu sen özünü zat edip başlarında nem için bu şunyalı bular da bunyalı bizde bunyalı onda bizde köp zat yanlış diyen fikirler adam boy adam şunu özünde geçiriyor. Oluyor o. Akıllı var adam, logikası var adam o zatla hakta fikir etmeli. Yine siz doğru ettiniz. Bizden Kitaylar geldi. Biz beriye çıktık. Yine biz berde internetten zat açık, havarlar açık. Demek bu yere girsen internetten hem yerde dünyanın havarını işleyen. Biz yine sonku günlerlerden ya şu Kitay Orta Asya hakta uca şu hakta haberler gelip duranda hem yerden. Hem yerden şu haberler aydılıp duran. Bizim yine biz halkın yine biz öz Türkmen halkımızda gelende biz hemimiz çıktık neçe yıldan beri biz şurada da Türkiye'de Türk'ün ekmeğini yiyes Türk'ün hizmetini edip hemimiz kazanç kazanıp her kim öz maşgalasına boy var ya son günler garayan bizim Türkmenler berdek yaman köp ornaşalar var kafe açanlar var restoranlar açan var yine nemeler açan var da bersine näçil diýsem köp yeri açılan son köp yerde Türkmen näme ýaly da rayon kiçik şu yerlerde Türkmenler köp. Ama ýöne bir pikir etýän de bular bu zatlary berde edip bilýär. Bu zatlara akıl ýetýär, gaýraty var. Hemmesi elinin hünäri var eken bu daşarutta bu derecede özünü demedik gidip duran da kafe, restoranlar açıp, yere nembeler açıp, özlerini görkezýär da indi görkezmekde berdi men başka manında adamlık elinin hünerinin barlığını, işinin barlığını edip bilýänini görkezecek bolup hemme kime zat edýär. Ama şu zatları bizim halkımız näme için özümüzün yurdumuzda edip bilen yok. Şu işleri, şu restoranları açıp, şu zatları açıp Türkmenistan'ın özünde edip Daşaruk'tan bize verdeki Türkler, yine başka milletler bizim Türkmenistan'a gelip şu zatları özümüzün yurdumuzda görkezip bilen yok bizim halkımız. Ne için şu zatları edip bilen yok. Sonku günler garaya hatta bizim milli eğin eşiklerimizi de yani adamların arasında giyinip Türkmen bizim gelin kızlarımızın ovadan yakalı keşteli köyneklerimiz var, ketenli dollarımız var. Olalarına şu milli libaslarımızı giyip yani köçelerde yöreye da kimin hayse milletin hayse halkın eşiği zat deyip adamlardan interview, reportaj alıyorlar da onların bizim özümüzün Türkmenlerimiz. Yani bu zatlar inandırıcı zatlar. Bu zatları ne için biz yurttaşım deyetiyiz. Ova aydıp bilirler. Yani köp adam Özbeklerin başka milletlerin daşarutta işlep yürerler. Yani ol halkın yolu açık. Ol halkın nehil olsam şol halk Özbekler, Tacikler, Kırgızlar özünün yurduna girip çıkıp bilýär erkinlikte. Sonra onların yurduna daşarlıktan adamlar girip çıkıp bilýär. Bizimki ýaly yapıp däle döwlet doğru şol Özbekistan, Kazakistan. Ama bizim halkımız berde şeýle ýaşaýar özünün yurdu ýaly ettirler de. Yani diýene bu bizde bir laf var da mihman mesela öýüňe mihman gelýär senin öýüňde ol mihman özü eýe bolýar sen örde sen eýe däl senin öýüňde ol seni eýeçilik etýär. Şol wagtda şu mihman şu öýüň eýesi ona gahar gelýär bu adam gahar gelýär öýüňe gelen mihman öýüňde eýeçilik adyp başlasa sen menden gaharmy ýen öýümde ýatyp durýan ýeýen ağız uyalar diýerler de utanar ýeýen ağız utanar bir öýüne gelip otursan. Bularda utanma böyle duygusu yok mu iken? Benim yurdum, benim öyüm, vatanım var diyen fikir yok mu iken bularda? Sonku gününü, sonku
durmuşuna, neslinin durmuşuna fikir edip bilen yok mu ki şu bizim Türkmenler? Siz görseniz doğrudan hakikattan gen kalan yalnız zatlar bular. Türkmen halkımız, bizim halkımız hiç erteki gününü çağlarının geleceği hakta hiç fikir edesi gelen yok. O zatlar hakta fikir etmeyer yani. Yine şu inandırıcı yer de şu yere. Sonra bizim yollarımız hemşe problemli. İsteyen vaktinde gidip İslam vaktinde çıkıp olmayan. Ama başka yerler onyalı derler. Şu zatlar hakta hiç olmanda bir fikir etmeli. Ben berde yaş dövrü ötüyer, ömrü ötüyer de adamın gün ötüp duran tiz geçiyor bir gün. Yöne ertesi bir insanın neslin nerede yaşayacak? Nerede onun vatanı olacak? Nerede onun toprağı olacak? Nerede onun üyü olacak da hakiki. Yani çağlarda yamışa berde bir kere nemesi olamayan berde düşündürü bilem yok. Çağda belli bir vatan olan yok da guvanıp, uysanıp, aydıp bilen yok. Benim vatanım şu. Yine köp berde ölenler var. Dımuşa çıkan kızlarımız, ölenen oğlalarımız var. Şurada köpeliştiler bu var. Şu çağa berde o üstiyere bu devlette. Haysi yurt, haysi vatan benimki diyen o çağda dölep bilmeye de, düşünüp bilmeye çağa küçüklükten. Enesi atası yanında yöne vatan diyen nime gelende, söz gelende şu vatan halkta köp küçük yaştan nimelerde, çağlar bağında yine mekteplerde şu hakta köp gürün et yerler, doğru mu? İşte bu bizim Türkmenlerin berdeki olan çağlar, indi onlar da nehili ol vatana bulan söylüğü, vatana bulan duygusu bolar da onlar düşünüp bilmeyerek çağıran düşündürüp olan yola doğru mu o temadan. Yine satasını güretse yine matası Türkmenistanlılar. Ben berde doğdum. Biraz kıyınrak bolar da berde. Oja çağlara hem kıyın. Nehili düşündü bu bir hiç düşündüren yağlı zat değil de bu duyguları, çağlara köp kıyım oluyor. Biz bunu yağlı bulmalı değil biz. Hem Türkmen bunu yağlı bulmalı, hem biz çıktık. Mestanı koyduk, kayıttık. Gıttı ağır bir mesele, da gıttı ağır bir nemde şu vaxtında bir fikirlenmeli, sonu oylamalı, izine qaramalı diye fikir etiyende hem de kimden Türkmenler. Türkmenin tarihi, Türkmenin tarihi yitya da yine ata-baba mesken tutubilmedik bolsa enesi atası son ilki enesi atası son ecesi kakası son çağaları şol ağırdan gelen nevere değil ya da Türkmençe yani ata-babaların bar tarihi yitirim oluyor. Son çağda yani goymana seninle hiç ili tarih olanok. Ne enen şeyle olupdu, atan şeyle olupdu. Plan yerlerde işlepti, plan mülkü vardı. Plan yerlerde ne mesken tuttuk, ne şunu ettik, bunu kazandık. Ne ödümüzün nememiz var, eylemiz var deyip hiç ağız doldurup aydara zat yok. Çağaların önüne gurrun vermene zat yok. Son çağa ulalıp mektebe gidenine öden duşlarının ya moğolum turdup soranı da çağalan hersinden sonra ya da ene moğolum mektebe varanı han tur yerinden kim ene dilinden başka ne dil bilýän bolsa bir dil iki dil bilýän ýerinden tursun ýerine çağalar yankı 6-7 ýaşly birinji klasa baran çağalar epetli böyle o yerinden turmaly. Şu ene dilinden, Türkmen dilinden başka dilleri bilýän men nip elinden ya elini galyryp yerinden turmalylar şu çağa. Ýöne Türkmenistanyň şu wagty ýagdaýynda öz ene dilini bilen oklar. Ene dilini yankı çağa bolsa bir 50 söz 100 söz bilýändir men pikirimçe. Ýönekeýje sözler olaram günnelik öýüň içinde şol hojalykda bu doglaly bäri näme söz ulanýan bolsa eje bilen kakasynyň arasynda şo maşgalady. Şo çağa şonun artyk söz bilip bilmene haky ýok. Enesi atası näçe köp söz ulansa, şo çağa da şonça köp söz bilýär. Indi şo mektep ýaşyna baranna, 7 ýaşyna baranna moğoluma soraýardy. Siz ene dilinizden başga ýene näçe dil bilýän bolsaňyz ýeriňizden turuň diýär. Ine Amerikada şeýle. Den klasyň den ýarty ýerinden turýar. Sebäbi näme üçin? Sebäbi çağalar gidijiklikden 1, 2, 3 dille gürleýärler. Ine tapawdy. Men şonu aýtjak boldum. Biziň taryhymyz ýitip gidip barýar. Ene atalarymyzyň biz özümiziň ata-babalarymyzyň taryhyny bilsegem, bizden soňky nesiliň bize bermeýän hiç zadymyz galanok.
Biz soňky nesilleri özümizin çağlamada, agtyklamada, çoğuluklamada näme üretmeli biz? Näme galdyrmaly? Ine meniň biriniň enesi mamasy bolaryn, bolin ýene de bir 10-20 ýyldan ine şondan başlan. Şonda meniň agtyk çoğuluklarym biz hakda enesi atasy hakda näme gurrun edip bilerler? Tarih galdyrmaly biz. Tarihi özümüz yapmaly, şey ýasamaly. Gelecek üçin, her kim öz neberesi üçin. Son bir ağızlarını doldurup gurlar ýaly, şular ýaly etmeli. Ýöne bizde şoňa hiç ýyly neme ýok. Ýanky возможность ýok hiç ýyly. Indi ýanky Fatma aýdan zady bar. Ýolumyz ýapyk diýär-de, beýleki döwlet bilen gaçyk diýär. Elbetde Klios madarlygy dolup gitdi şu ýollaryň ýapyklygy sebäpli. Başga milletlerin madarlygyny kän görýänler şoňa şotaýdy. Şu Klios madarlykda kimsesizlik madary diýäňizde, şu ýerde diňe türkmenler kimsesiz ekeni. Diňe türkmeniň eýeti ýok ekeni. Ine türkmeniň çykaryp gowulan türkmenler, eýesi türkmenler ýatyranlar şu Kliosda. Ine siziň tarihiňizde şolar tarih ýasamaly adamlardy. Şoň içinde müňläp ýatan türkmeniň Türkmenistanyň watandaşlary bar. Milletleriň tapawudyny nime demok ben. Tapawudy ýok men üçin. Türkmenistanyň watandaşlary şolar. Ine şolar tarih ýasamaly adamlardy. Şolaryň çağalary bardyr ýa-da. Ane şolaryň agtyklary bolar, çoğulukları bolar. Emma näme tarih biler şo çağalar? Biziň atamyz bir wagt Türkmenistanda açlyk dören wagty şo döwürde Türkiýe gidipdiler, şo taýda ölüpdir, ýollar ýapyk bolan üçin galypdyr. Ine tarih. Bar çağaň biljek, aýdyp biljek, öwünjek, agdyny doldurup aýdyp bilmä zady ýok. Bar öwünjek zady şol. Atam bardy, bolupdyr. 2000-nji ýyllarda virus dörenine, ana şo açlyk dören döwründe ýygyna gelip bilmändir. Türkiýe galan jetmäge çykypdyr, ana şoňlarym galypdyr, şoňlarym ölüpdir, ine boldy. Vesselam, tarih ýok. Çağalar üçin tarih ýok. Şo giden ölen adamlaryň tarihleri şo taýda gutordy, Klios madarlykdy. Çağasy baram bolsa, ara kesilýär, tapawut gutorýar şo taýda ýol, ýoda hemme kesilýär şo taýda. Ömrü kesilýär, gutordy soň. Näme tarih bar o taýda? Kakasy ölen bolsa şo taýda 20-25-30 ýaşyny. Bolly gutordy tarih şoň bilen geçdi. Salam Oliçka. Ben söz alabilir miyim? Aýdyber. Salam Oliçka. Salam Fatma hanım. Salam yurttaşlarım. Bize yine Oliçka indi şu yurtumuzdan çıkıp kayttık. Cay salamız, üylerimizi üzetemiz, bağlarımızı yegidi içgidini tapsak boldu dep oylanıp çıkıp kayttık da. Lekin biz yani hele bir güne caylarımızı sala ölmeyin. 30 yıldan beri uğraşamız, cay salamız dep. Lekin hiç bokurdakımızdan artmaydı tapkanımız. Yurtumuzda iş yok. İş yokluktan çıkıp gitti bağalarımız, yaşlarımız, gelirlerimiz ayrı kaldı, bağalarımız ayrı gitti. Anşındaktırıp indi kaçan aktıklı bolamız, kaçan çağalı boladı bula. 40 yaşında ötük yatır bağalarımız indi şükür Hudaya. Anışın deyin, bizane yurtumuzni başka memleketlerine adamları, yine Japon adamlarımı, Kitay'ın adamlarımı egellep aldı. O zaman yurtumuzda iş badep çağalarımız işe getiredi. Ne firmasına dep. Yani Kitay firmasına giremiz dep gittiler. $500 vermeyince almaydayken dep yine izine kayttılar. Bizene nöçü halkımız geday bolup başka yurtlarda işlep yürümeli. Başka yurt müsiplikleri gelip bizeni yurtumuzda iş bilermellik etmelidan özlerimizi, bağlarımızı özlerimize işletmeli. O zaman mula geledden başçılık edip işini gözünü bilgen kişi bolup işbaşı bolup yürüydüler. Bizeni bağlarımız yani $500, $600 bergellerini aladılar, olanı işletediler, kul dinetip. Olsun şulara $500, $600 mı beremişler mi? 5 milyon. O an şimdi en azından 5-6 milyon bere demişler manat. Dolar yok.
Anı şimdi etip işletediler. Olsun bizenikiler aytdı, meni balamam aytdı, şuna firmaya giremen dep gitti. Dokument doğruladı. Olsun varsa 600 dolar mı 500 dolar mı beresen olsun giresen. Olmasa kapısından ham girgizmeydi dep yine izine geldi. Şundettirip olsun bize mecbur çıkıp kayttık. Bizeni indi bu yol başçımız yani haram kulunu näse ne üçün bizeni başka yurtlardan ek gelip işletip koyuptudan bizeni bağalarımızı kul etip koyuptu ulanın kolunda. Osunam bizeni yaş yaş hoşray kızlarımızı bulabilen öğlentirip onlara cayını berip yeniden yer berip anışın dettirip oturuptu bu. Ne üçün bizeni halkımız bay yurtumuz durup geday bolup başka yurtlara işe çıkıp gitti. O sıra maşkalalar bozulup batır. Çağalarımız ayrı kalıp batır. Aytkan dinam Fatma Hanım aytkan dinam çağalarımız qaysı memlekette doğulgansan, nereden sen desele aytıp bilmeydiler şula. Nereden ekenini. Men falan yurtluman aslında falanman dep aytıp bile mi? Aytıp bilmeydi. Ne o diyecekini bilmeydi şöründe. Oylanıp görsen. Ana şundettirip bizeni yurtumuzu bula alıp aldı indi başka neyle. Bizeni halkımız kaçan eçemin dettirip sürülüp yürüyecek, kaçan alacak izine barıp. Osunam memleketimize barsan izine kaytmak kıyın. İzine kaytmasan o yakta iş yok, güç yok. Yine birden bargalla bilen gün görtürttü bizeni üdegile. Birden barmasa gün görmek yok. Opşim. Köçelerimiz vesviran. Hem yerimiz astın üstün altı damcı ne yağış düşse hem yer balota aylanıp gitedi. Köyle aylanıp gitedi. Kurvakkanı bokun diyeyim bolup, yem yeşil bolup, sapsarı bolup, kokup, anışın bolup oturup bilmeysen köçelerimizde. Onsunam bu bizeni haram kulunu näse bolsa, yol başçımız indi o. Yol başçımız bolsa köşk salar bu, gastinsa salar bu kim üçün? Halkın geday bolup başka yurtta yürüpti. Yine sen ne üçün köşkte alasan, özleri köşkte oturmalı bize, layını içinde